Yurdumyň Liwap welaýatynda Gurban bayramynyň ikinji günüň dawaralary saatlyk şowkuny ýokary ukunetlige betlendi. Gurban bayram münasibetli Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde Liwap welaýat häkimliginiň welaýat medeniýet müdürlüğiniň jemgyýetçilik gurumlarynyň bilelikde gurmaklaryna Gurban bayramy ruhy päkliň, hoşnetliň hemde dost ogunyň bayramy ady bilen bayramçylyk çägesi geçirildi. Zekin aydymçylaryň ýerine ýetirmegine ýanglanan şerine wagly aydymlarda berkarar watamyz, toý däp desturlarymyz, Gurban bayramy, milli gymmatlyklarymyz, gahrman arkadamyzyň tutumly başlangyçlaryny üstünlikle dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzyň rowazy işleri, bagtyar durmuşymyz joşgyny watp edildi. Ýürekleri heýjana salýan sağlaşly tanslar, folklor topolarynyň milli gymmatlyklarymy giňden beýan edýän gyzykly çykyşlary, täsirli we ýaty gazy pursatlary özüne jemläp, bayramçylyk şowkuny has tartyrdy. Bayramçylyk şanyna gurnulan sergilerde milli seneçilik, amaly haşam sunatynyň gadananlary, haly we haly önümleri, durly müzik gymmatlyklary ýerleşdirilip, toý dawaralaryna aýratyn bezegi berdi. Toy günne badanna piňinliklerde uçulmagy, sport ýarışlarynyň giňden ýaýwanlanmagy, toy gadanlarynyň atarlyp, durly tagalmaryň taýýarlanmagy, bagşa sadanlaryň, aýdym dostlarynyň berent owazlary bilen alyslara ýaňsalmagy, Gurban bayramynyň gadymetiň jümmüşiniň gaýdýan däpleriniň berkara döwletiň täze ýamynyň galkyjy döwrüne mukaddesli kökünde dowam etdirilip, ýurdumynyň ösüşlerini sağlaşgy täze öwüşgünlerde şöhlenen ýanyna güwä geçýär. Dawaradnyjlar musulman dünýäsiniň mukaddes bayramynyň toy aýratynlyklary, bayramçylyk däp desturlary eşitli zamanamyzda ülkemizde milli ýol ýörelgelerimize berilýän üns döwlet derejesinde toy bayramlaryň belenip geçişi barada bu soňçly gurulmalar edip, şeýle giň mümkinçiliklerden Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk münasibetli tebigat gözelliklerini öz goýnuna jemleýän gojaman köýtün nagyna medeniýet we sungat usbatlarynyň gatnaşmaklaryny guralan aýdym faýly şäherem aýratyn joşuny ýokary ukunetlige eýe boldy. Milletimiziň mukaddesliklerini, bayramçylyk däp desturlaryny mübarek Gurban bayramyny ülkämiziň görkany tebigatyny Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň rowaşlyklary beslenýän belen tutumlaryny taryhlaýan nurany çykyşlar tebigatyň owadan täsin keşi bilen öz boşly sağlaşygy emele getirip, täsirli we özüne çekici ajaýyp pursatlary özüne jemledi. Ataların jümmüşiniň gözbaşalýan mukaddes Gurban bayramy welaýatyň çar ýanyna her maşgala ojagyna toy dawaralary bilen ullan belenip geçilýär. 3 günler dowam edýän bayramçylyk günlerine bagtyar raýatlarymyzyň öýlerine, agdyr maşgala ojaklaryna durly nazlymatlar, milli tagamlar taýýarlanyp, bereketli sajaklar giňden ýadylýar. Gurban bayramyna goňşy golum, dogan garyndaşlar mihmançylyga çagyrylyp, duz tagam, bayramçylyk nygmatlary köderedilýär. Çünki bu mukaddes bayram ýyl günümizde insan perwerlige, agdyrlyga, hoşnetli dost dogany gatnaşmagyna çagyrýan nurany senedir. Halkymyz milli sene namada ullan dawaralandyrylýan mukaddes bayramlarymyzda ýokary derejede bellemäge giň mümkinçilikleri döreden gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini edýärler.